Ustanowka bu gün Saýat etrabynda. Ine, hawa, ýene-de şu gar ýagyşda ine nesip edenden 4 sany akylly kamera şul öýümizde gurmaly. Atamyrat aganyň özi Kiprde işleýär, ine şul öýüne şu wagt gelip özi gitmek üçin bir gün wagtymyz bar gaýrat ediň diýdi. Ine häzir başlaýas ustanowka 4 sany akylly kamera. Ine hormatly ildeşler, şol Saýat etrabynda gurmaly kameralarymyz. Ine görşüňiz ýaly hemişeki ýaly bir komplekt ine şular ýaly 80 metr kabel, 4 sany kamera. Sesinem eşidip bilýär, görüntüsinem görüp bilýär. Ine şu tutuş bir komplektimiz dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler bir kameramyzyň daşynda şu taýyk goýýas. Şu tarabyň obzoryny alýar. Ine şeýdip şu taraby alýar. Dowam edýäs. Ine bir kameramyzyň şu taýdan ýagny şu ýaňky bu ýan gapdaldan bu taraba almak üçin bulam ine bu kameramyzam şeýle alyp durýar. Mähriban ildeşler. Şu taraba obzor etýär. Dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler bir kameramyzy şu taýdan goýduk. Derwezäniň üstünden şu tarabyna müşderimiziň e, bärik paka sowuk geçmez ýaly zat tutupdyrlar. Ol aýrylsa ine şu taraby bilen aýak ujuna çenli alýar müşderimiziň. Görkezeýin häzir. Ine şu taraby tutuş alýar arkadaşlar. Ine dowam edýäs. Ine hormatly ildeşler bir kameramyzam öýüň içine goýuldy. Şeýdip öýüň içine obzoryna şular ýaly alyp durýar. Hem eşidip bilýär, görüp bilýär. Hormatly ildeşler, 4 kameranam çatdyk. Indi-de e, telewizora çatylan ýeri. Indi e, müşderiniň telefonyna da çatdyk. Häzir onam görkezeýin. Ana telefona çatylanam. Hayır, hayır. Ine-de müşderimiziň telefonyna çatyldy. Bu ýurtdan görüp bilýäňiz şeýdip.